Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şuňky temamyzyň ady "Oğurlar gitmese watan düzelmez". Näme üçin Türkmenistanda ýagdaý üýtgenok? Näme üçin Türkmenistanda halkyň ýagdaýy düzelenok? Ya diýeli işsizlik ýa-da Türkmenistanda suw ýok, umumyň ekonomikada diýde çökdi. Sosyal üçinçiligim diýde çökdi. Hak, hukum edil şoňlan bile diýde çöküp otur. Şu zatdan düýp sebebi näme? Men şonu aýtjak bolýar. Ýa-da bir topar gurrun sizin wagtyňda maljakdal, men bloger däl. 1991-nji ýylyň oktýabryndan başlap, haçan Sapar Murat Niýazowy Türkmenistana prezident saýlady etdiler, onu sentrden etdiler. Öňkü Sovet Soýuzynyň syýasatçylary SSR ýykylandan şu Türkmenistana Niýazow goýmaly etdiler. Hatda 89-njy ýylda Byrykova diýip bir wady председатель sosyal urdamda işleýärdi SKKPSS. Çilen politbüro bolanmaga tähtimal dogry ýazmaşynyp, şu geldi şu taparmady boşatmak barada. Geldi şu taparmady aýyrmaly, emma aýyrmadylar o wagt. Näme o wanuşum entek bu torp baranokdy da soňra çelni. Türkmenistanyň içine gaýdyp geljek eskerlermi ýa Türkmenistanyň içine ähli bolar, nähili düzeler ýa o wanuşyň täsiri bolup Türkmenistanyň olar gitirermi? Şoňa manna Sapar Murat Niýazowy goýmak istediler we şol Türkmenistany taýlamaly we dowam etmeli. Şo manna olar şonu goýdular da umman Sapar Murat Niýazow prezident boldy da. Emma soňky gelenki prezident Berdimuhammedowy we ogluny getirenlerem şol sentr. Şo Sovet Soýuzynyň öňki işgärleri, öňki silawoy blok diýilýär-de, KGB-mi Goşan meňişlermi şolon täsiri bilen Berdimuhammedowy we Berdimuhammedowyň oglum şolar getirdi de şoň ogluny. Ini nähili ýagdaý Türkmenistana şuwat. Şoň fiýna delim göýskaça. Türkmenistanyňky ähli problemany gurnaýan onuň başyna oturan ogly prezident we onuň göterýänleri. Kıynatakda birinci Sapar Murady Gurbanulyny we onuň ogluny hem halk saýlamady. Käbir politik sumoklar daşyndan gelen bolup hökümet agdaşyklaryna garşy agdyny aşgatykladyp geplen bolýarlar. Olar öz bähwidi üçin iňmuňan bolmany 1-2 metr haly alyp gitjek. Türkmen halky olary gyzyklandyrmaýar. We bizim tarihimizin olara geregi yok. Sentrde çiğişip gürleyen siyasetçilerden Forzan, meselem Alparslan Berkim, Toğrul Berkim ve olar näme iş bitiripdir diýsen, eger bilýän hem bolsa, gorkunjuna gepi başga bir ýana soğuýarlar. Emma çöpdüýgileri, Türkmenistanda oturan çöpdüýgileri öwürler. Çünkü olar Türkmenistany taýýarlar we bütün dünýäni viziyatka bilen satanajak bolýarlar. Biz bu ýagdaýa ýol bermeriz. Yakın günlerde olar näçe interneti ýapýamy ýa-da asmana uçup şol ýerde nur otu toglaýarlarmy? Başarsa ettinler bestir. Hakikatyň wagty geldi. Türkmenistanyň içinden oğulları yok etmeli. O daşından gelip bu gosdarstvenny perevorot diye Rus dilinde Türkmençe hökümet agdaşygyny yol vermeler, naşylary näme diýip gurrun edýänler, olar öz bähwidi üçin gelip gurrun edýärler adamlar. Olar sizi ağlamak isleýärler. Türkmenistana gosperevorot däl, Türkmenistanyňky ogly prezidentin kamanasını yok etmeli. O gospervarot däl. O jenayetkäri men diýdir diýip ýalan sözläp oturan özüni saýlap, näde dogry saýlaw geçirip, onam hiç kim
priznavayt etmedi, ne Avrupa, ne Amerika, ne OON, ne OBSE oturan prezidenti ve onun oğur kamanasını Türkmenistan'ın yok etmeli. O gospirorot değil. Biz halk için işlemeyene, yaşamana, tede durmuş olmana yağday öğretmeli. Biz gospirorot edemiz o. Biz Türkmen Halk Respublikası'nın kurulmak istiyoruz. O daşının gürleyenler gelsin mengen oturup gürleşsinler. Ne Türkmenistan'ın yağdayı var, bu neymiş etmeli Türkmenistan'da? Halkın yağdayını düzeltmek için, işli olmak için, sosyal üçüncülüğü, keselhanelerin düzelmek için, okulun düzelmek için neymiş etmeli Türkmen halk için? Gelsinler men yanına gayratı olsa, ben aytıp bereyim neymiş etmeli? Berdim Muhammed'in kimliğini, Niyazıf'ın kimliğini, Berdim Muhammed'in oğlunun kimliğini aytıp bereyim. Neyim için bu sentre gidiyen gazın yapılmayanlığını, oğurluğun, dronluğunu ya İran tarafı gidiyenin şeyle, bu Kitay'a gidiyen gazın bakasının keskitle aydılmayanlığın algınlığını, niye okulların gidiyenini bilmek isteseler gelsinler men aytıp bereyim şunu. Ya o Türkmenistan'a baran olup gospere varada yol vermeler, eyle beyle, o biderek vurun. Onu üns vermez adamlar. Üns verin neyme? Öz yağdayını düzeltmeyen üns verin. Çağalanların geleceğini düzeltmeyen üns verin. İşli olmanı üns verin. Aylık günlük kazanıp, tereden cay vurup, maşin alıp, velosiped minip, motor minip, halk bilen bile yaşamanı, şonu üns verin adamlar. Ya. Ol demen Berdim Muhammed'in ediyen oyunları, onun oğlunun ediyen oyunları, ol Türkmen halkının behvidine değil, ol Türkmenistan'ı oğurlamak, dıyla çökermek ve Türkmen halkının geleceğini kesip yok etmek. Hakiki, etniçiski, arasında olan Türkmeni yok etmek istiyorlar şolar. Bu neymi demek? Bu Alparslan Bey'in hem, beyleki Seyit Nazar Seydi'nin, Maltumulu'nun hem, Molla nefesinin halk için isteyen arzuları, kiminen yazan şorta sözleri, bunun hemmesi yok olsun. Halk şunu bilmesin. Tealeden, şüptüylerden Türkmen öğretecek oluyorlar. Ama hakiki Türkmen dünyada yaşayıp öğrenecek. O yaldaya biz yol vermez adamlar. Şunun için biz oğurları Türkmenistan'ın yok etmeli, çıkarıp. Yok, niye işte onu gitsinler. Basacağım da hiç adam edecekler. Daşıma Türk gördünler nerede Türkmenistan'ı düzdük bolyanlarını. Bizi düzdük Türkmenistan'ı. Yine şu zatları ben size aytmak istedim. Şunun için temanadı, oğurlar gitmese vatan düzelmez. Bizim hemmemiz birleşip şu vatanın başına oturun oğurları yok etmeli ve onun götürenlerini. Şunu size aytasın belli. Köp sağ olun ben dinleyenler için. İnniki görüşen köp sağ olun hürmetli vatandaşlar.